Bordo, Geçtim. tutlayan. Ha ol dost. Ben sana aytdım ha, finlerden hökman geçersin deyip. Sene ölik enin dost. Oo, benim adım Meredo. Doğru aysam, gitmeyeceğim oğlum. Yakışıp duran son, kuduçluğa gitmediler aytdım. Ondan. Ayın son yüreği da aşağı bağlak gitmeli oğlum. Bolman ana test aydan havan tuttum orada dedim. Ha. İne barsam, hakikattanım, gitse köp duran ekenler. Urdağa siz mi dedim? Senin beğul bilen halaşyanını. Hı. İkiniz şeyli bir qoğurayan aytdım. O da dinletti. Sağ ol inim. Yine biz kudoçulu koyuyorsun etip bilmez deydi. Ay, gitmelem değil ekenim. Yok dost. Sen gidivem aydivem oňordun. Sen tuwanıma batır ýigit. Hakyky dost şeýle de bolmaly la. Be. Urdaga hakyky şey diýdim ay. O ejeme jaň edip ýagdaýlaryny soradym. Arçmana bar ýanyna aýtdy. Gelen soň täzelikler aýdaryn ýenlenen billimle, şöhrada rady bolanlyklaryny. Dost, meni şunu gowlugy çözjek bolup, elimden geleni etdim. Bolmajak bolsa bolmaýan eken. Ay ho da araça tayak değer diýlen. Senem Meretcan bägul kimlik aramyda hatbet gatnadyp agafyndan yumrugam ýipdiň öýdýän. Şu gözümen goýa görtüpdiler. İtlerim ýaryp döýdýän. Hawo, birçe gedek geydim bana. Näde çabalak. Gözüň akdan kim sana iýilin howlusyna girdi. Eýway. Sen üçin etdim ben onu. Eýway. Kim ayol? Bägul. Gowstot, men olaň arasyna goşulmaýynam, ýüreğime maňartmaýyn. Maňlaýymda näme bolsa görennos. Doğru diýen dost. Ömür kerwen uzakdyr. Ýol aksam ýola göreriz. Undan unutdypdylar. Hawa dost. Arkasy der dawa isleme diýlenna. Maňa dawa gerekkä. Gel gowşy edeli. İkimiz dawa edeli. Sen maňa otýuma kömek ederdin. Barmy? Bordo, gurrun bolma. Ýörün no. Ýür. Ýör. Bort kaka, kömekleşeýinmi? Ha, azara galmaçyym. Özüm oňararym. Kaka näme etjek bolýan? Aşhanada taňa beýdip ýörmek gelşen aga. Getir kömek edeýin. Ýok, gydym, azara galma. Melhem ýasaýan. Men bu işi hatda ejeňe dananamok. Şeýlemi? Ine men bu melhem hatda hormatly prezidentimizden Derman Ösümlükler diýen kitabyny okanda tapdym. Gowdugyny. Ine muňa serede edil itiň uruna meňdäp durandyr. Be, Halk bir zada at taksa, edil şaplaşyp duruberýär. dogry. Ine seret. 10 san dänen alýan. Hawa, Ine. Anha 200 gram suwada atýan şeýdi. gaýnaw suwmy kaka? Yok gydym, soğuk suwa. Ha. Ine şeýdip sırçalyp bitini gadyň üstüne otda goýan. Hawa. Bort kaka, pesteci gottamy. Edil ödi. Soňundan alýanda şeýdip olmaşlayan, soku bilen. Ya da çemçe bilen. Ine, yine üstüne 100 gram su koyyan da täzeden gaýnatýan. Ine bolaly. Ondan hazadan geçirip südüp alýan. Lötünem aýrýan. Alan şerbetiň üstüne de 2 çemçe şeker goşýan. Şekerem özseň ora da gydym. Az köp parky yok. Maňa 2 çemçe ýetip. Ertire çellem soğutucuda saklap, eýirden ağaç ödü içip koyuverýär. Diňe böwregime däl gydym. Ödüňe de peýdasy bar. Be, bu kaka kıynan dälikken anna. Eýen düşündüm mene. Mene bir çemçe çemde bellerdi. Hedil edäýdim. Biziň dağımızda, çölümüzde bitýän ot çöplerim keramatdyr gydym. Vay, Ece, baryňy duýuşupdyňmy? Ece, geleýdin. Narjan, gyýjaşyp. Göresim bilen nädip bilin. Göresim gelip geldim de. Oňdayla.
Gowy. Kudularım kurulmuyor. Yaxşı etsen. Vay. Ba, keywan ova derliň bar ekene. Düşeňim şoldy näme gyja? Vay gidenme bar yok 2 günjük boldular. Hemme hosarlary toya edip çıktım da. Ha, Ondan şeýle soň mi? barlara bardım. O ýörek geriň seňle çykyp bolýamy. Çemen Gelece can. talman geldin mi? Gowmy ýagdaýlan geldiňizmi sagaman? Hudaýa Mene şükür bara olsun. şu toya gerek zatlaryň ählisini alyp çykdym. Ýeni alman zatken. Vay, meni urladyp oturmaňda habaryňyzy aýdyň. Gurulmasyňyz tilkimisiňiz? Vah gelnece can. Gur kakam hemişe gurttur. Yöne. Ýöne näme? Bir gip tapar ýa-da oturup ýerimizden. Men ýüregim agymdan çykyp barýa. Aýday. Ol neme de gelnece. Näme boldy? Cemen. Aýtda. Ol neme de. Aýdaýňa näme boldy? Aytsam gelnece. Habarımı da aldılar. Öldürüm, geliverim diye niyal ettiler bolýan yöne. Ýöne näme? Çemen, şu bir zat aýtjak bolsam ýöne diýip alaýaňdagy. Ilk ýönesini aýt, şu ýöneden başla sen. Çemen, meňem şu ýüregim gurdunkydan gowy däldir. Neçe san ýüreklerimi anşdym men. Onu yönesi şeyle gelnece. Habarımı da aldılar. Yönü şöhradı üçin kerwan üçin. O nähil kerwan üçin. Ay, şeyle de gelnece. Bu nähil gep bolýarby? Näme sebäpli kerwan üçin? Hey boljak zatmydyr bu? Ene bu sowaly maňa ber. Men bäwul gyýdy kerwan üçin soradym. Sebäbim olar öňden mär halaşýan ekenler. Halaşýan eken? Hawa, bu zatlar maňa kerwan dostum ere aýtdy. Maskaraçylykdan Hudaý togdy. Çöregimiz bitin eken. Ýogsa Nuriyat dostumyň ruhunyň öňünde ýene bir ýabraý boljak ekenim. Halaşýan bolsalar, görübererse. Bir hiliräge bolýa. Ay näme? Kerwan janam öz oglumyz. Hawala. Keseki däl. Elbette. Ýöne men şu Şöhrat jany gynanýan. Bolmasa Şöhrat jany özüm düşündirjek bolarna. Ene muny makul söz çeper. Toýlaryna mödümi soğup bereli. Mende bir pikir bar. Eger Şöhrada da bir gelinlik tapaýsa, ýa-da öz tapsa, onu goşa toy edelin. Hawa, nisip bolsa, Tamam, toýlardan şeyde. kimsi sowars. Onu toy şaýyn tutuvermeliler. Elbette. Kaka, Haw. şöhrat kapyň agdyny dinläp otur. Ha? Hawa. Näme? Nämen şuguldaýan? Şöhrada töreci. Şöhrat nere? Men arasda gowa çykjak. Şöhratjan, bir näme? Udaçylygam Ece, men bardatdan habarym bar. Alat etme. Men owa içek soňrak. Şo ýerden mi işe gelir. Kakama aýtyp goýaly etmesin. Näme hatarlaşyp dursunuz? Bey Şöhrat nerede? Neme kaka arasda gowa çykjak diýdi. Soňa mowa gitjek diýdi. Wah, men Şöhratjanyň halyna gynanýanna. Ol owa baryp kerwan bilen sene men etmese de biri. Bäwul ýürekden halayıp durýar. Goý gitsin. Alat etme. Düşünşärler. Höýü diýen doýgunyň şatsyny görmeldir bolar. Hemme da tantaçy çödülýän doýy diýerler. Görklüğünü görüp alýyn çaň söýeniň sora ballypdyrlar. Sora maleken kerwenden.
Ene de neticesi. Wah, qıyda däl welini arman nesiremiz dälekenne. Osmapçydanam sorudy gagamjam. Asyllyk ýerekin. Ýöne, Yöne näme yöne? nimede agam? Buyurulan iş hemişe çiğ ediýäňiz. Diýmek osmokçy sizden hakykati gizläpdir. Ine gep şuýardy. İş oňuramazakda. Inni her bir işi ýedel çapar kederdiňiz. Bolýa men gittim. Vay, bolýaly. Gaharlan vermesene. Bar bir Bäwuljan biziň hem gelinimiz bolýar. Şon nisen. Ýür çay içelim. Ýür çay. Gel Çemenjan. Abonentin telefonu öçüldürmü? Ýa-da ol Gelnece, gatawadan urtdyr bu ýaka innikin men özüme däýin. Bolýa Bäwul. Bäwul, Näme? ýene näme bolýar? Näme gaharlanýar? Gelnece jan näçe jaň edýän ilüçük. Eýem näçe gedek jaň etdim. Sana näme maslahat berjegimi bilemok men Bäwuljan. Durgyz? Ya kerwan. Sana udoçuluk eýlenler öz üçin gelinenligini bilmeýän olaýmasyn? Bilmezmi gyn? Ana täçeni jaýdanra. Tawrly bol. Sabarly bol, durawara şat bolar. Meňe ejejik barlygym. Ine görersiň. Hemme zat gowluğa çözler. Meni urledip oturmaňda habaryňyzy aýdyň. Gurtmysyňyz, tilkimisiňiz? Habarmy da aldylar. Ýöne şöhrat üçin, kerwan üçin. Men Bäwul gyýdy kerwan üçin sordy. Sebäbi bolar öňden bäri halaşýar ekenler. Bay. Oňa ýyldyrlar bilmek näme gerek? Sen şol Peridadyň kimdigini aýt, men derrew çözüp bereýin. Ay yok.
Yok yok. Ha? Aytmayın lay. Ol. Bol ho aydın. Yok, Bol. dur. Bol ayd. Dur, Başladım dur, ayt da sonra seni. Bägül. Kim bägül? Senin owan kadar bägül. Bizim oğlan da bägül. Leylacan, erterin hayırlı. Salam Gülşad Ahmedovna. Salam. Başlık geldi mi? Häzir aýerine ýok. Biraz gurulşy aýlanjak dedi. Salam gıydılar. Salam. Güller Niyazovna. Salam. Leylacan, Hop. gurdan aç yerine mi? Güller Niyazovna. Hop. Gurdan aç häzirlik yerine ýok. Ýöne egerde siziň wagtyňyz bolsa, geçen çaýyň hasany bir gözden geçireýeli. Yeri bolya, yürüm. Leylacan, gurdan aç yerse hökman habar ettin. Hökman. Ýörüň onda men otoma baraýaly. Yürüm. Jaňa dägin, bolýarmy? Bolýa. Yine şu yerlerin teyadını uçurmuyor. Buna Arslan Jumayiç, oluyor mu? He, gelim Radıç. köp aýtdyryň. Sana aydyp aydyp dirme tüýbitikde ho. Başlyga näme jogap berjek? Ne mi o düşündürsene? Namadan giyecek aliyat. Şon näet düşünülürjek başlyga. Häzir öýüň bararsyň. Öz diliň bilen öýüň düşündürerdiň. Näme möýlerýär? Ýürü. Inni bir jany gondurmatana gatrak göräý ho. Bäh. Gelim Radıç. Şu başlığın yanına baralıyım eten ay. Ede şon yanına barman orada ayağım yönü birbirine soruşup ne emetçim bilem oğul. Yağa depçek ya Allah. Bakana tapar. Gayrat et beyt betene başlık. Gayrat gutordu. Öz jogap bermeli adam öýüň jogap ber. Etmesi näse et diýen jogap bermeli menmi? Ýür. Düşoğumy häzir öýüň ýanyna baryp kim adam öýüň düşünür. Ýür hani. Salam. Salam gurdan aýç. Salam. Derrewjik program bilen başyňyzy näme çağır geldiler. Bolýa gurdan Hangi? aýç. Gelir mi Radıç? Sen şu hakikatin gelin mi? Howa gelen näme? Gelmeyen işten kovu orta. Bäh, teňem arslan olaýsyň. Gorkok züwütdi. Adyňy diýen o. Yeri, katı gidiverme ho. Arttan kim yoktur. Arslan kepin bolmasa gorkmada, ürkmede ýör başlygyň ýanyna bar. Ýür. Gepin düşünür. Ýür. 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 Hana arslanyň görelsen. Yür. Adam eli gyzyl gül diýilen juda dogry. Doğru aýdýan. Ýöne häzirki zaman gurulşyklaryna diňe el güýji ýeterli. Tehnika gerek. Onda da ýokary tehnologiýa. Biziň täze obyektleri näme üçin size ananatmaly gelýär? Gutçoň üçinmi? Kärhanam tehnika bilen öpçün. Tugulamy başyny kranyň bar, ýük götürjü kranyň bar, ýük taşıýan awtologlaryň bar. Garaz enzamlaň onlarça teň kärhanaňda barda. Wala. Baştan elmede düşen girdejini bir tarpa tutman, ona gurulşyga gerek derur enzamlar satyn aldyk. Ödem dünýäniň iň abraýly önörçileriniň enzamlaryny satyn aldyk. Muny maňa Nuriyat diýen dostum sargak gitdi. Eline pul düşse tehnika sarp etdiýdi. Hak aýdypdyr. Başy bulutlar diýýän bu jaýlary el güýji bilen gurup bolanokda. Hawa, kireyni tutsaň bolýar. Ýöne haq diýende mäh diýip duran taýýar enzam hani. Doğru aýdýan. Özün kuwurda edil. Öňünden madal meýleşdirýän. Hiç ýyly bökdönçlik ýok. Ýurdumyzda alınıp barlayan gurulşyklara özüňiz görýän Gurdan Naýewiç. Hawa. Muň esa gaýratynygam hil bilen möhleti. Hormatly prezidentimiziň bizden esasy edýän talabam şoda. Şol talaplary ödemekde bilen iň ygtybarly
dayancymaz tehnika. Ýogsa da Ýewropanyň, Ýaponiýanyň öňürýän iň taýlandky gurulşyk enjamlaryny satyn almak üçin şertnama baglaşdy. Şeýle mi? Hawa. Ina olan suratlary. Ana getir görelim. Ana hateret. Näme gapyn saklap durdy? Bolşuň nähile? Bir niye diyen ay? Dälejen gowmaýdym. Salam. Armada. Başlan keybine geli. Başlığın? Hava. Bay bo. Ay mene yöredim ay. Oy nire ýörejek bolýar? Geçin oturun. Häzir öz çağırar. Gıydym ýa adam mı? Hawa, şu wagt ýanyna wekil otyr. Gurrumlara gaty dartgynly. Gelim razıç. Häzir ýük gelmeli. Düşürmelerini öýdüm aýtmadan bilmez olar. Men ýöreýin o. Bilmeýärsindir. Garaş ýerde. Başlyk gelýän soň gitseňiz bolmada. Zerurdur çağırandyr. Bu dagy näme? Alo, ho gurdan aýç. Häzir barýan. Gireýin. Yürü de haw arslan ortaň. Näme dursun yürü? Näme girmen girers. Tergir orty. Ay yürü haw. Dinleýän. Bolýa çağırýan. Gülşad Ahmedowna. Başlyk size şu kwartalyň mail namasynyň grafigini getirmeňizi soraýar. Hawa häzir. Bolýa. Gurdan aýç. Mene şu prava çärt tapam ok. İşten çykaramasak boljak däl. Näme ýuş buyursaň, näme tapşyryp berseň wagtyny ýerine ýetiren ok. İşten çıkarmak en son mesele. Arslan Cumayç. Sen edil iş başarmayan adi baydı bilemok. İş neyanam, ılgayanam. Yönü gepini yatan okla sen. Baran yerin yönü dendelele sen. Hey bir atını araba atmak pikirin yok mu? Ne açık da aytmaly? Wah ýerden işe gelen adam aýtýan ho. Şeýle diýip. Ýoklaýym, o çäre boljak däl. Otur. Mümkün mü Gurdan aýyç? Ha, gelin geçin. Ben resmi namalaňyzy alyp geldim. Ha, gatgo, gelin. Grafikten näçe unida galýar? Eýýän bir hepde bardy. Iki gedek ýanyma çağıryp aýtdym. Başlyk men ol Otursaňyz lan Arslan Cumayç. Ýöne galyp durmasaňyz lan. Soralan aýda aýtaňyz lan. Ana görüňok bir gurlap dur. Dowam ediberim Gülşad Ahmedowna. Ýagny lagym bolgamy çekilmese, biz öz turbalarymyzy birikdirip bilmeýäs. Öňürti çykaryp goýsagam turbalar bitjekmi, näçekmi? Onsoňam iki işli bolmaly. İki çykdaýçy da. Men şo kärhanany tapyp gyssamallyp düýünçük aýtdym. Kim aýtdyňyz? Gelen Muradowça tapşyrdym. Gaty dogry aýdýaňyz Gülşad Ahmedowna. Bu iş gönnün gönüp başynjy näre değişli. Bu on gorjuny ýerýär. Ýerde programyň nämişi bar? Menim Arslan Cumayç taşydym da. Aýtdym gerek. Näme o ýüzüm kurşurp dursaň aýt taýdy unutdurmady. Tapşyrdym ha. Be, ite buyurur, item goýrugyny edipsiň de. Goýrugy kime buyurdyk? şu darada bar işi mevsime atma uğrayıp duruşuy. Şu darada bir garı donlu var olan men. Başka adam yok taydı. Köşeşten Arslan Cumayç. Oturun. Gelin Miraç. Häzirim özüne şol kärhananyň ýol başaryny tap. Gürlüş. Bolýar. Otur. Ýazmaça da ellerine hat ber. Bolýar. Şunun ödünne işe giriştirirler. Bu buyurmalar yurdumuzda geçirecek 5-nji adi oýunlar bilen bagly. Biz dünýäniň öňünde ajaýyp işlerimiz bilen görünmeliler.
Aziya oyunlarının açılışı golaylak geliyor. Bu işte hiç kili kallanlık bolmalılar. Arkadaşımın bizden ediyen talabım şol. Talaba bildirilen anamam ödemek bizden. Düşündün mü? Düşündüm. Otur. Yankı işinizde döryen büyüktöşlükler var da özüm uğruna çıkar. Özüm häzirin özünde, udağa çekmen. Yönü siz öz iş ornunuzda işinirlik görkedin. Doğru aydınız. El ele verip işleştek almazak kalamız olmaz. Yörün onunla işimizden bolu verelim. Boluyor. Sağ olun. Sağ olun. Boluyor, tamam. Gülşad Ahmedovna. Hawa. Yine de bir çözmeli meselemiz var. O toma varaydı. Bolya. Näme bar işime tutmat oturdum. Ne ettim mi? Öğretmen Boluyan da işin. anlattım da. Yankı öğretmen işine kiran. Hep boluslar sağa. Bilmeye de aytma. Tamam İslam. Hadi yürü. Alo, hov çöper. Kakam can etti gelsin niye? Kakam geldin niye? Bu öğlen saat gelsin niye? Be, eygilik mi ka? Bilmedim de. Näme üçün gelliye ka, soramadın mı? Yokla minnem için kat sorak durayım kaynatamam. Be, kaharlımay. Öyle bir zade katı kahar gelip duruyor diyen. Sana ayağı yere değmen dirru gelsin niye? İşmem känide näme bollu ka? Min ne bileyim. Kakam çağırsa erinmedi. Abi Şöhrat nerede? İşte görünmedili. Şöhrat mi? Şöhrat sana ova kervanın yanına gitti. Ha, kervanın yanına gitti diyen mi? Ova. Düşünükli. Koy düşünsürler. Düşünsörlerle alat etme. Bolyanla benim kakam yana var kaydayın. Bolya sağamanlar. Bolya, hoş. Sağ ol. Bolya giyeceğim. Bolya. Ve neme kıydım. Men ova var kaçık. Eýgilik mi gurdan naýby? Eygilik kıydım eygilik. Kakam yana var kaçık. Ha, bolya. Kaka, selamun aleyküm. Wa aleykümselam oğlum. Kovum yağdaylar kaka. Şükür, özüňden gowmy. Şükür kovuy. Aslında asıllı adam diyenin aňyrdan gelenine ähim ühüm edip ardyn zırak gelýändir. Bağışlı kaka, görüntün öýtdüm. Be kaka mellekde özüňe iş tapyp güýmen çykýarsyň o. Oňar ýan, hereket gerek. Anha men, uzunly gün ya ulagda, ya kabinetde. Lokmanlaryň birinji maslahaty hereket zerur diýerler. Ya. Yaňy hereket diýdiňmi? Da diýdim. Hereketiň işi haýyrla. Emgeseň hereket bor. Herekete bereket ýöne. Ay, burada da gaharyň gelip dursen kaka. Neme bul tiýalga amaşyp durmada ýagyp goýbersene. Gahar garradar, gülkü ýigdelder diýipdirler kaka. Gurruňy özüň maşsanyň gowalaydy. Ol gün, bu da şola baranmady da. Hiç da düşünürmän. Şo ýerden uýan çemenem alyp, ulaga minip, men howlugyan ýen bolup, şähere tarap ýokçany götürdüm. Bu näme etdigiň bolly? Wah ýolla aýtjagam bolum la kaka, ýöne sen düşünmersiň öýtdüm de. Hay, öýtdim de diýen bolup, beýigide gürledim. Oğlumuz Şöhrat üçün bu doşulagy delliýdiň. Menem öwli ağladı. Ana täjede, teň aýdalaryň aýtdym. Olaram begenmek begenni. Meni olaň ýanyna ýere sokdy. Düşünýäňmi sen näme edip ýörüňňi? Men Ýok, Şöhrat üçün näl? Nurýadyň ogly Kerwur üçün gidýäsi baýdaýyňda. Şu adamlar näme? Ýok ýöredýäň. Şöhrat üçün bir gitsek. Kerwunjan üçün iki gider. Kerwuni öz atyklymdan artyk görmesem kim göremek? Beýbe, gylyk käfetiň beýli ütgän züröýde mokdy. Ay näme? Ýyllar her kimem bar.
kenek hal edip sürpeýär. Dinle kaka ol neme ol. Näme öwle oglum, anne täzem bolşumyzy geňlemezmi? Adam onu jok bolýarlarmy kadim edermi? Olaň ýüllerini inni biz ne edip sereder? Ýumsak galetdiňni. May beräýdi kaka. Düşündireyin. Ey, iş işten geçen soň düşünüründen ne peýda? Sonra da çiğ olmasın mene bir dinle. Hava bir hilera bolly. Bir hilegrek diýip guman saratma. Kaka bolýar. Gaty gelşiksiz bolly. Ha? Ina, şeydi. Hava gelşiksiz ha bolly. Menem zatdan bir habar. O kıyas geçelen kapısından baram. Ne iştik kalım? Kelleme tayak degen ýaly bolup sen seledim. Hey men bilen bolsam, başga biriniň gelinligine öz oglum üçin sydaýdyrmy ha? Ola kerwen eken, başga bir bolanda da bir ara girecekmi? Biziň etjek işimiz däle. Düşün kaka. Eşitip men yere girdim. Daş ýaly gatadım. Bolsa da alıp çykdyk. Mene gaýta eden işimi de. Şeyle diýip, bize de ýolaýdy aýtaň boljaka, bilen düşünjege. Näme ýüregi tarkaýary böleýär öýtdiňmi? Wagt düşünjegiň bilýärle kaka. Ýöne dara diýrede aýtmaga may boldumy näme? Kıyas keçelen kapısından giremde zordan özüme geldim. Bolsa da sizem sır verilmediniz kaka. Abray bilen alıp çıktık. Eden işmeye kunemok. Şonno da yekağız duýduraýym allyň. Kelte gaýdypdyryn, bagışla kaka. Haýyrly iş edende de öz ugry ýoly bardyr. Hemişe paýgazy besilen ýoldan ýöreseň, aýagyňa tiken matmak. Maslahatyň üçin sag bol kaka. Tenden öwrenmeli zatlaryma kendirmeň. Bu aýdallaryňa maňa ömürlük sapak bolar. 100 ýyl ýaşasaň, 100 ýyl lawym öwrenýän pähma. Adam öwrenmekden galan güni kütölşüp başlaýar. Aýdallaryň kabul kakajan. Hani çaýymyz buda dönmäke içelle. Bu çaý ýöne çaý bolman hurşul çaý boldular. Hurşul çaý diýsen bolar. Burşul çaý diýsen. Kaka gaýrat edibini eliňdäki taýagyny aýraýynny. Ha, bimi. Bu paýa şu şagany galdyran nivallym. Ha, şey diýsen ay kaka. Kara zanım çıktı ho. 60 ýaşap barýan ogluny anyna goş tayak bilen urupdyr diýäý meseleler diýip ätiýaja ellen berenlerlerin menem. Bolmana ağacyň arkasyna geçdiňem diýdimle. Hani geç şaýsely. Al.
ýagdyň ogly? Hey, nur ýagdyň ogly. Ho! Gel bäri kömek etsene maňa. Ha, bor, bardy mene. Ay canavar. Gel lan oğlum, tuveleme. Amarlık mı oğul? Salam aleyküm Bayram ulağa. Aleyküm selam. Hani bana bir şu otu dünkü düğme yükleşsene. Ha, bor, gurrun yok. Hadır. Şeysene, gayret et. Han gel hani. Hay tuveleme. Hay sere sap bol oğul. Sere sap bol. Hani berrak çekal oğul. Han durur. İn, ana bol. İne bol. Ya şunu da bolsun Ne oğul. ulun ata ya. Hani nimeni minnürük koyver. Ha, gel. Parayı nedir? Ha. Hani bir gayret et oğul. Hani. Ya. İne ol. Al ipsağına. Ay bu kervancan oku ne attın okuyu? Yeni Oku bildin mi? tavsırdım ama geçtim Ay ya. tuveleme berekella. Devletli oku Sağ olsun. ol. Atakesi oğlu halallayıp durlar. Ova yaşlı. Atan galı Sağ ol. ılımlı, bilimli, soğutlu ilhalar olup yetişkin bol mu oğul? O aydanın eltini yaşlı. Ne deyip boza bir gelinci gedine sana hem medat yer ver olup Ay oğlum duruyor. edip boza bolur da. Hala şu toya bir dem çağırırdın da. Unutma. Yokman. Toya çağırın. Yöne yattın çıkarayım Ha, o. bor. Bol ya kesinden Kemal tap oğul. Ha, bor, sağ olun. Gelen yerinde sağ Bor. kurgun yedi oğul. Sizden tağaman varın. Yağışı. Varın. Sağ ol oğul. Tere tap bol Sağ yaşlı. ol. Ay kur. Bor yaşlı tağaman var. Tere tap bol yıkılay mı? Sağ ol oğul, sağ ol.